Akşama näme kırmışırsam kam. Kutab edecekmi? Vay düğün etdimi gutab? Fikirlenip aydayarsın da meni işlenmeyecek. Böyle. Salamu alaikum mence. Salam Şirxancan. Ene moğratı bar orta bir kase tuz alıp beray dedi. Getir getir. Şirhan, Ovağım. gel oğlum bärek. Otur oğlum. Çay içecekmi oğlum, kuyup bereyim. Yok sağ ol ağam. Oğlum bu gedek alcırantın belki. Yöne salam ilki erkek adama vermeli. Salamu aleykum deyip el kısmalı. Hani? Salamu alaikum ağam. Wa aleykum esselam, qowm ýagdaýlary öýçer taglykmy? Allah'a şükür. Ay berekellah. Uy, bulamağı tuttur yalla. Yetse bol ya. Komşun nesibes eken. Salam edebiň başydyr oglum, bilgin şonu. Bolýa ağam. Al oğlum menene de salam ayt. Bolýa. Çağlar edep terbiýe öğretmeli. Tuyuňam soňun goňşa goýup berdim bolsa da ýetäýdi, ýoksa gysganan ýan boljak ekenim. Nesibe dabi,